halk köpçüliginiň pikirini öwrenmek üçin geçirilen barlyklar Donald Trump'yň sowsuzlyga uçurajakdygyny görkezýärdi. Ýöne ol prezidentlik bätleşiginiň ýeňinjisi boldy. Hiç açan siýasat bilen meşgullanmadyk biznesmen taýlawlaryň netijesinde Amerikanyň 45-nji prezidenti boldy. Working together, we will begin the urgent task of rebuilding our nation and renewing the American dream. Trump saýlaw kampaniýasyny Amerika owalka awraýyny gaýtaryp berer diýen sygar astynda alyp bardy. Ol şeýle maksada ýetmek üçin özüniň biznesdäki baý tejribesinden peýdalanjakdygy barasynda söz berdi. Trump diýsen baý masgalada dünýä inipdi. Onun kakası Fred New York'ta mal mülk hem emlak bazarından bay boldy. Donald hem onun yolunu izarladı. Ol özünün maksatnamalaryny durmuşa geçirmek üçin kakasyndan milyonlarça qarz pul aldy. Trump'ın aýtmagyna görä häzirki döwürde onun biznes imperiýasy milliardlarça dollar deň. İlkinci awraýly maksatnamalarynyň biri Manhattan'da Trump Tower atly alasmana ýitip duran äpet jaýyň gurulmagy boldy. Ondan soň gysga wagtyň içinde Trump gaşaň mihmanhanalar, kazino we hatda golf meýdançylary gurmagy başlady. Ol ýaşaýyş üçin görüş sunuty we ayağa galmagyň sunuty atly kitaplarda özüniň esasy uruny kesitläpdir. Üstünlük üçin birinji ädim beýik maksatlary göz öňünde tutmakdyr. Well, I wrote it really as a business book, but it's got a lot of personal in it and a lot on relationship. And the business book is how to become successful, how to come back from adversity, how to handle adversity. And I think it's something that really people want to read, as you can see by what you're seeing right now. Trump'ın kitaplary ulushan şöhrada iyi boldy we ony iň tanymalaryň hataryna goşdy. Gıýbatçy metbuat Trump'ın izli-izine iň owdan denanlardan 3 tanysy bilen öýlenendigini öňe sürdi. Ilki başda Ivana Zelničkova, soň Marl Maples we ahyrynda hem häzirki aýaly Melania Knauss bilen öýlendi. Hollywood'un tanymalarynyň köpüsi Trump'ın toýuna gatnaşdy. Ondan hut onun özü telekanalyň ýyldyzyna öwrüldi. Onun Dalasgar atly sowhuny gepleşigine gatnaşanlar Trump'ın haýsam bolsa bir firmasyna işe girmäge hak kazanmak üçin bätleşipdiler. I don't have any favorites. You think I'm going to tell you? Let's say I do. I mean, you're a smart guy too, right? We're both smart guys. What the kind of question? Ýöne Trump'ın eden ähli işe sowuly bolmady. 90-njy ýyllaryň başynda onun Atlantic City'däki 3 kazinosynyň işi gaýtypdy. Ondan soňky 10 ýylyň dowamında ýene 3 firmasy dargady. Ýöne her gezeginde oňa täzeden ayağa galmak başardypdy. Trump 2015-nji ýylda özüniň prezidentligi ymtylýandygyny yglan edýär we şol wada ol üns merkezine öwrilýär. Ol Meksikadan edilen bir kanun göçün öňüne almak üçin aýgatlaýjy çäranyň görülmegini teklip edýär. I would build a great wall, and nobody builds walls better than me, believe me. And I'll build them very inexpensively. I will build a great wall on our southern border, and I will have Mexico pay for that wall. Mark my words. Trump'ın saýlaw kampaniýasynda aýdan sözleri protest ýürüşlerini hasam öjükdirdi. Ol Meksikaly adam zorlayanlar we nişe söwdegärleri hakda söz açyp bir kanun migrantlary deport edip olaryň ýurda gaýtadan dolanmagyny hem adagyny etjekdigini aýdýar. Trump şol bir wagtyň özünde hem terrorçylyga garşy görüş çäginde Amerikanyň musulmanlary ýapylmagyny teklip edýär. Ýöne aradan bir salym geçen soň ol özüniň hüdürlenme teklibinden däňmeli bolýar. Maybe it's a different one. Washington Post gazeti Trump'ın ayal gyzlar barada edýän uyut gurrumunyň videosyny ýaýradýar. You know, I'm automatically attracted to beautiful. I just start kissing them. It's like a magnet. Ol zenanyň jinsy organyny gysymlaýandygyny aýdyp öwünýär. Dalasgarlaryň telekanaldaky çykysynda Trump bu ýagdaýy ýumorlamagy synanýar. That was locker room talk. I'm not proud of it. Ýöne bir näçe gün geçen soň izli-izine bir näçe denal metbuatda çykyş edip Trump'ın özüni zor bilen ogşandygyny ýa-da illendigini aýdýar. He put me in an embrace and I tried to push him away.
Trump ayıplamaların çıptırmadygyny aýdyp hemmetinden adımlaryň ünsüni sowdy we saýlawdan soň olary gazetete tapşyrjakdygyny nyktady. Ol seýlede saýlaw kampaniýasy mahalynda salgyt beýannamasyny äsgar etmäge garşy çykandygy bilen aýplandy. Trump'ın içerki siyasat ve Latyada Vladimir Putin hakda aýdan käbir sözleri garşydaşlaryny diýsengen galdyrypdy. Trump İslam döwleti toparyna garşy görüş üçin Russiýa bilen harby hyzmatdaşlygy ymtylyp biljekdigini belledi. I don't know Putin. He said nice things about me. If we got along well, that would be good. If Russia and the United States got along well and went after ISIS, that would be good. Trump, Clinton'ın bähwidine saýlaw netijeleriniň galplaşdyryljakdygyny gaýta aýratyn nyktady. Ýöne ahyrynda ýeňis kazanmak oňa nisip etdi. Indi Donald Trump dünýäniň iň güýçli döwletiniň başçysyny boldy.